Şu boş köyünü Merdan Aşirov'un haýyş düşün şeýlede boş köyünü söýüp dinleýän dostlarymyň hormatyny ýerine ýetirip berýär. Bu durmuşda oýunken köpler duşup ýör. Bir saçyň başyna dostlar üýşürip ber. Garşyly kän dünýede ýeke ýeňip bolanok duşmansyza oňaryn, ýöne dostsuz oňup bolanok. Görükler kän dünýede gözler meniň pesligim, men olardan gorkamok, gorar men dostlarym. Çünki şadlygym deň paýlaşjak, gaýgym deň paýlaşjak. Dostlarym ine şeýler azyk aýdyljak, dostlarym dostlarym. Dostlar bazyn saklap gezilen ömürlerden ömürlere dogandyr. Kän gelip demlenip içilmän galan çaýam, diňe dostlarym üçin sogandyr. Öňün biri dost gözläpdir. Bu imaratdyr dostluk diýen zat, onu guronda da howlup mollar, onu bozonda da howlup mollar. Eger guron waltyn howlup gursaň, bir kerbijiň hata düşmek ahmal, eger bozon waltyn howlup bolsaň, çyn dostundan juda düşmek ahmal.